Hemmejäňize salam, men Gül. Habarsyz galma gepleşigimiziň 139-njy bölümine hoş geldiňiz. Dostlar, söz berişimiz ýaly bu ýyla, ýagny 2022-nji ýyla daýaw başladyk. Eýem Allahyň kömegi siziň hem goldagyňyz bilen 7 san kontent götürledik. Gelin onda sanalyň. Habarsyz galma. Yüz-yüze gepleşik Nurany Arslanova bilen. Habarsyz galma we ýene bir gezek habarsyz galma. Ve yıldızların toyu gepleşik Söhbet Jumaýewiň toyu. Soň habarsyz galmaň ve ýene bir gezek habarsyz galmaň. Şeýlelik bilen 7-nji kontent hödürleýäs. Nesip bolsa şu wagt bilen dowam ederiz. Gollaw sizden, netijede bizden. Dostlar, 73 000 bolmamyza azajyk galy. Entägem agda bolmadyk görseňiz, agda bolyň ve jaňjaga basalyň ve şu bölümi dostlarymyza paýlaşsaňyz bize uly goldagyňyz bolar. Onda näme kliplerimize başlaýar. Söhbet Kasimow feat Sayk Däli. Men pikirimçe bu klipe köpüýmez garaşdyk. Mene garaşdym. Sevgimi duýansın, kapylary kakman girdiň ömrüme duýdansın. Ýeki dünýämsin, ýanyndan aýrylman, menim ýa-koýança. Gaharlanma, garaşan soýança. Ýene bir täzelik ýaş aýtymçymyz Saýit Eminowdan göresin gelen okma. Göresin gelen okma, ýüregimden bozumy nimeni. Göresin gelen okma, seýem okma, duýam okma sen. Göresin gelen okma, ýüregimden bozumy nimeni. Garaşan gelen okma, benim okma, seýem okma sen. Inniki täzeligimiz Hitaýdaky talygymyz Mina Hopdan. Täzece klip hödürläpdir, gelin görelim. Nazykdan görebiliri, yüregim bilen ömrüm sana di. Maýlyň ber bile gideli, bile yeteli. Diýdiň seni söýmeli dälmi, hiç kim muny bilmeli däl. Sana bereýin ýeki giýjämi, sana baraýyn günü bellep. Aýryp bilmediň nämeden, ynanyp bilmedim bir göräň. Sana tara bolgadym bahudaň, bedenime baglap bir söýäň. Yine de bir täzelik ýaş aýtymçymyz Seyrandan gelme. Bu aýdymy hasan beter klassika söýjiler halar. Gelmedin, gelmedin, gelmedin. Neçe garaşsam da gelmedin. Gelmedin, gelmedin, gelmedin. Şolun küjü yerine gelmedin. Şamrat Orazow öz YouTube kanalyna bir näçe täzelik hödürläpdir. Onuň içinde öz aýdymlarym bar, bir näçe kawerim bar. Yüreğimden yaralı bizim hikayemiz. Kaderimden kalanı silsem de gitmiyor. İki sohbet aralık bütün mesafemiz. Geldim anlamıyor. Yine bir aýdym hem klip köni retro stiline işlenilipdir. Şatlyk Gurban Nazarow Lala. Aylanım gülüm her yeri, tapmadım men lalem seni. Aylanım gülüm her yeri, tapmadım men lalem seni. Aşık aydar geçenini, yattan lalem etmesin. Inni gelýär Empower şahaçygyna. Empower şahaçygyna Bam Music bilen başlaýar. Bam Music'i köpüňiz tanıýarsyňyz. Biziň ýani Media Tymanyň aýdymyny aýtýan bagşymyz. Şol täze aýdym çykarypdyr Mad M bilen. Hukman dinläp görüň biziň ýani Media Tymanyň recommendationy. Erkedi bilme onu evil'den barayan. Men yüreğim anan sen, men erkim anan sen. Hayatlara saran sen. Yine bir aýdym täzeligimiz Serdar Agaly Müňgezek. Sensiz yine müngedek ağlarım. Belki öğrenşerin yanmanadı. Badığını dip bilmok, ayırıp bilmok. Yüreğimdeki seni, bilyen yine müngedek ağlarım. Belki
Şadöwöz gideli aydymny remix ködürledi. Pelwan müzik işläpdir. Gideli gideli uzaklara bir gideli uçali uçali alasara bir uçali gideli gideli uzaklara bir gideli uçali uçali alasara bir uçali Kakış Aman Durduyev tuvalama ayızlayıp nätäzel ködürlüyer. Saz bilen. Ol garaca gözlerimde Mama tarap yürse buradan Şoğamadan nezik gede Akşamlar ay kimin doğup sadışına gelsene Lelem gelsene Canam gelsene Baktığında akşam bir gül olup kucağıma dolsana Lelem dolsana Canam dolsana Aydymlarymyzyň soňkusy Rowşan Amandan beýtme. Sevimiz yalan buldu bekme Yarım güllerin soldu bekme Sevgiden deme kaldı bekme YouTube täzeliklerine gelenmizde Sin TV kanalyna täze video. Psihologiya 2. Söýgümi, dostlukmy? Dostlar, siziň pikiriňizçe, söýgümi, dostlukmy? Öz pikirleriňizi tesbirlerde ýazyň. Hormatly adamlar, erkekler bilen ayarlaryň arasyndaky gatnaşyklar dünýädäki iň mühim gatnaşyklaryň biri bolup durýandyr. Täbäbi näme üçin? Täbäbi biziň tebigatymyz şeýle bir döredilipdir belin. Erkeklere ayarlarsız, ayarlar da erkeklersiz ýaşamalary gatty gyn bolýandyr. Ýaşap bilmeýä diýjekler, ýaşap bilerler, emma ýaşamalary ýene-de gyn bolýandyr. Inni gelýäs iň gowaryan şahajyklarymyzyň biri könülleri ýatlaly. Maro, saňa döneýin. Sana döneyin, seni söyeyin, senden başkanı istemeyin. Sana döneyin, seni söyeyin, senden başkanı istemeyin. Gidin amana, söz veren sana, senden başkanı söylemeyin. Sana döneyin, seni söyeyin, senden başkanı istemeyin. Ýene de bir könülleri ýatlaly Halipa Aksaparov bolmaz. Oğlum barka onla bilmez Kıydım barka kora bilmez Deyip sıra pese gülme Deyikligin pesşe olmaz Yaxşı sırap cömert olsun Bir benden işin bitirsin Inni gelýäs tesirleri okumaly şahajagyna. İlkinji tesir ýazyp bayrak gazanan dostumuz Esko Life. Mediatymy salam işiňizde üstünlük. Esko Life 2 aýdan bäri ýokdy, gutlaýar. Inniki tesirde Ak Muhammed Atayev Jeren bomba aýtdy, prosto söz ýok. Bomba. Razilaşýan. Inniki tesirde Çınar Bayramowa Udaç Rебята Amalia betdipdir. Muňa da razilaşýar. Inniki tesvirde Gerçek Nazarov artistler hakkında täzelik gowalardy. Gollayanlar like diýe. Artistler, biziň artistlarymyz şahsy durmuşlary barada aýtsak halamaýa. Atak sunwatda täzelikleri biz ýetirip durýar. Inniki tesvirde Jumaberdi Durduyev. Salam mediatymy, berekella. Täjikistanly türkmenlerden salam bolsun. Hökman okan we aýdyp geçin. Biz hökman feretýäs. Biz siz bilen sag bolun. Bizem siz bilen, bizden size köp salam. Inniki tesirde Misha. Salam mediatymy, şunu bir gayrat edip aýdyp geçin. Tuğlama şunça size seretýän nähil täzelik bolsa ýetirip dursunuz, berekella. Ýöne ýekeje soragym bar. Näme üçin Söhbet Kasimowdan hiç bir habar ýok. Şunu bir türkmen ýeline ýetirin. Belkem Söhbet'e barıp ýeter. İşiňizde üstünlük, inniki sanyny okumagyňyzy haýyş etýän işleriňizde üstünlükler ýar bolsun diýipdir. Biziň Söhbet Kasimow bilen online gepleşigimiz bar. Şutaýdan geçip soraglarymyza jogap alyp bilersiňiz. Inniki tesirde Taner Allamurat. Siziň soragyňyza şeýle jogap bermek isleýän. Amaliýanyň hem Jereniň hem aýdymlaryny şeýle gowurýan. Ýöne ikisem gamyň aýdymlaryny diýsen gowa etýärler. Men ikisiniň birlikde aýdymna diýsen garaşýan.
ikisinden haýyş etýän bir gamyn aýdym haýyş etýän diýipdir. Jerene aýtyp görür Süýene Amalia soňkutör bizikän halanok. Inniki tesirde Malika Meredova. YouTube'da az görülmeginiň sebäbi hemme kişi işläp başagay. Gara garnyň eýdinna. Bir manadyň eýdinna YouTube'u görýänem studentler. Şonuň üçin bolaýmasa. Bolup biler. Olam siziň pikiriňiz. Dostlar, şeýlelik bilen bölümimiziň ahirine geldik. Inniki bölümde görüşýänçäk, hoşsa bolun, özüňize goýja seredin. Hemme jaňyza salam, men Gül. Habarsyzdyr. Daha çok. Size söz berşimiz ýaly. Ha, daha izlanma çok. Howluk man Gül. Oo, spokojno da. Dur aýdyp bolaýna, sen agdyň gymylatdyň, menem durdum asaň. Bahana bu. Daha. Şeýle. Kuliba köpümi garaşlyk. Daha izlanma. Aha. Garaşdyk. Täzece aýdym hödürläpdir. Soň näme diýjekdim? Tezce klip ködürläpdir. Gelin görelim. Klip ködürläpdir. Daha oyun giren adam yüz etmeden. İndik derlerimiz Kutay'da akıta alayım bundan. Senem yaman çalt görlüýär. İndik. Klasik. Klasika dinleýänler halar. Hödürläpdir Mad O işte. Mad M bilen. Mad M bilen. Inniki tesvirde. Ataki meyvidu değil mi? Bir şara ataki meyvidu. Bir näme diýip duraý maňa inniki hep dediğim inniki bölümde diýip durmaý. Menem okuyan bar tesvirler. Gerekir lan. Cogabam berdim hatta geçer ýere korksan.